Tak, videomuz täzelden başlady. Hemmäňiz hoş geldiňizler, sapalar getirdinizler. Hanlar janaplar, klanymyzyň arasyndaky TDM turniriniň ikinji raundyna geldiňiz. Onda näme? İkinci raundda birinji oýnumuz Rush bilen Navi'dir. Eýleki oýunçularyň oýuny we zatlary nähir oýunlar bolar diýseňizler, gapdalda görüp geçendirsiniňizler. Birinji oýun Rush Navi, ikinji oýun RC Spectre, üçüncü oýun Şiri Agacan, dördüncü oýun Void Bayram. Sizler hem gatnaşmak isleýän bolsaňyz, Play Safe Stream kanalyna TikTok'da Agaz Almanya'dan çıkarmaňlar. Let's go, da победительнейший. WhatsApp görseler Hökman. Da internetin işlemedigini gördüm ne? Kim utya chat? Kim utya? Kim? Uf, oku tarayan chatta. Garas güllenler Navi diýeniz, aglayanlar Rush diýeniz. Rush berdäki, Navi aňardaky. Güllenler aňardaky diýeniz, aglayanlar berdäki diýeniz. Oturup turuşlary normal. Bas. 27 adam var chat. Davay. Okay. Fuy. Güllenler Navi diýeniz aňardaky, aglayanlar Rush diýeniz berdäki. Şu wagt 2-0. Navi 2. Rush 0. Navi 7. Rush 5. Görers. Kimler dogry aýtdy, kimler ýalňyş aýtdy. İkinci raundun oyunu chat. Bir pistolet atdymy? Ben başga bir ýere garadym. Göreli Navi utor dipdirler. Tek bundan soňky oyun RC Spectre taýyn bolup duruň. Oyunun içinde duruň. Taýyn bolyp. Tak, Navi'nin açkosy aňara geçi. Şu wagt 2-2. 2-2 pistolet atışmaly däl. No. 2-2 diýen wagtynda nähili 2-2? Yok, munda bir açkos bar, dogry dämi? Hawa. 3-3 boldy şu wagt, 3-3. Ona bir açko goşulýar-da. Raşa bir açko goşulýar. Hop. Navi içkili diýişanlar. Navi garaşyp oýnaýdy. Aleykümselam, hoş geldiňizler, sapalar getirdinizler. Rush. Oy. Rush 3 şu wagt, Navi 5. Rush'a hökman surat ýatyn çıkarmaňlar. Reis stream geçirýär şu wagt. Baryp görüň diýe hökman. Ýöne sen bir brat edip duran wagtynda gelip başga birine reklam etmeň. Dogry. İkinci açkos aýryldy. İkinci açkos aýryldy. Tak 5-e 7 şu wagt. Ene üçüncü ezek şeýtse Navi diskalifiýe bolýandyr. İçkili. Bugün içkili. O bilen oga öňünden aýtmaly brat diýe, olar ýazat ýok. Gruppamyz bar Telegramda. Şo ýerde şertler, zatlar öňünden paýlaşyldy. O okap okumazlyk özüniň problemasy ýa. Ve efire başlamakym aýdyp geçdik hemme şertler öňünden. Şu wagt
Rush bilen Navi ikisem deň. 7-7 şu wagt şot. 7-7. Şu wagt 7-8 boldy. Sekiz yedi. 8-8. 8-8 şu wagt şot. 8-8. Sebebi Navi iki ezek edilmeli zat etti. Pistolet atışmalı değil. Dine M4 atışmalı. Navi'den 2 açıko bu tarafa geçiyor ve Rush 2 açıko koşuluyor. 8-8 oluyor şunda. Yine pistolet oynatıyor. Bu oldu. Navi diskalifiye. Navi diskalifiye. Tek. Rush geçten arka tarafa. Okey. Rush geçti. Indi. RC Spectre. RC Spectre. Let's go. Let's go, let's go, let's go, let's go, let's go, let's go. 1.69. Kim? Sen RC. Sen Spectre tegidi. Spectre. Hay senin de bile. Spectre edip yazık olmalı da. Heh. Let's go. Let's go, let's go, let's go, let's go, let's go, let's go. Aleykümselam. Klanınızın adı ne? Play it safe. Play it safe klanın adı. Boşan vaxtın tıgı sılkasını atıp koyaydı. Okey. Klanın mı? Sen klanda bağ mı dencum? Yok mu klanda? Klanın sılkasında, grupasında. Benim zadımda gir, TikTok'a gir. TikTok'ta klana giriş sılka diyere. Şu tarafa bas. Sonra şu taydan ağı cuman alsanız aşiri. Ağı cuman alın. O kayda ağam nämçin tydym oynaýarlar diye. Mana şu wagt klanymyzyň arasynda olanlaryň özü interesli bolsun diýip, güýmenje bolsun diýip, zat etsin diýip oyun oýnan diýdiler. We menem köpden bäri oýuna girem ýok. Content çıkarmaya wagtym degen ýok. Şonuň üçin aktivlik ýitirmemezligi üçin bir interesli akbarat bolsun diýip şular abrat edildi-de. Diňe M4 atışmaly. Ortadaky hissat almak bolanok, bomba ulanmak bolanok, pistolet, karoçe yumruk, skavorodka, ojuk urmak bolanok. Urduňuzmy, baraçyk arka tarafa goşulýandyr. 3 keze getdiňiz, diskalifiye bolýandyrsynız diýen wagtynda birinji açykony Spectre kim bilen oýnatýar? Arsi bilen Spectre, bundan soň Şiir bilen Agajandyr. Şiir Agajan taýyn bolun. Şiiri Agoş. Ses berip oynamak, ses berip oynamazlyk bu hemme zat oyunçyň özüne galan zat. Edip ses berin bermäň diýip aýdyp bolmaýar da. Tarzan ma bu? Häzir girjek birok kabul etdim diye oynayarlar. Çok şertler erintirmeli. Oh. Arsi nämet ýa-da? Üç açkomunu gördük. Onun naoşniği huyo da. Let's go. Aleykümselam.
Hoş geldiňiz, sapalar etildiňiz. Planda däldiler 3 inem TDM turnir etmekçi nesip bolsa. Akuratny olar ýaz beýleki turnirlerden etmekçi ýöne şu wagt diýikler danny momentte gurruňy gitse oýuna wagt aýryp bilem ýok. Oýuna wagt aýryp bilem ýok. Başga scrimçiler, başga kimler efir açýanlar zatlar ýa bolmasa Telegramda kanal bolýanlar. Bular her hili scrimler, her hili oýunlar zatlar açyp ýörler. Ene reis scrim açyp oty. Boomer TDM turnir etjek opy. Özüňiz görkezmek isleýän bolsaňyzlar da. Şöyle geliyorum ben. Ay bele. Oy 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 oy. Buların interneti bir hilimi iliji zatlar başgaça bolup gidiyordymy? Устройстволарnyň tapadywamy? Güzel, güzel, güzel. Joystick oyun diye de. O gepinde jan bar. O gepinde jan bar. RC iPad olanan yok jan. Yanlışmasam RC iPad olanan Spectre'da iPad. Spectre'da iPad diýdiňiz da? Tamam. Да что вы, Эндерперланд, молодец. Kim ýa-ni men bilen oynady, maňa garşy oynady? iPad diýdiler şonda. Bu? Joystick oyun gara. Oturup. Молодец, пацаны, молодцы. Bah. Spectro del, ha? Ah. Son kaçko. Arsi Stuy'dan comeback ise 180 UC seninki. Şiir Mehmet Ağa'nın veri 60'ını, 60'ını Agoş veri, 60'ını Amerika veri. O ne lan? O hareketi ne mon? Aleykümselam. Yer atan oldu mu? Ben görmedim de. Tak, şiiri Ağacan. Şiiri Ağacan. Oh, başla bastım amin. Şiiri Ağacan. Meninki de atmalık yen yere. Men bilen oynanan wagt.
Erkim güç yetene diyeyim. Уважениýany ýitirmenden Hitler. Anan abi geldi. Pistoletde oynamany ýaman oňatyr ekeniň abi. Sehnede. Так, теперь, сейчас кто? Şiiri Agacan. Bundan soňky oýnumuz Void Bayram. Void Bayram. Taýynmyslar? Void Bayram. Oy, onun çıkan yerine ara. Efirden soň gitmesen. Mesela pistoletten näde oynamalysın görkezeýin. Bizde hargyn o menen. Köpden bäri oynamada oýnaby sen bilen. Ýene krisalan oynama ýene. Naturalny krisa ejiň şu. Geç gidip barýan şu tünköy mi kadip kereteň bir kaptandan abi çykýar. Pizde. Kuýy edersin. Davay, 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 davay. 3-2-1-0. Krisa da aňarkam krisa gara, naturalny krisa. Oýnaşyna gara. Naturalny krisa. Navi'nin oyunçusu da. Öňe gideýin diýen ýokdur gara. Geçtik, hurt kestin geçti. Gara. Gara gara. Hop bäre. Tipa bilen ýok aňardalygyny bilip du. Gara. Okuyydin de polny zadna geçer hazır. Bu lobby'de çıkan yerine geçer. Umarım. Ayrılmaya berdin. Hayvanlar o daşlı örene sik koýan diňe şo ýol barslar atlar diňe şo kuruň içinde aýlanýar. Ýani. Öňe gideýin diýen ýokdur. Krisa da. Gara. De şöyle orta ýabratny şo ýere. Sağa geçmez. Sağdan priom nito da. Kaç yerinde kaç. Kaç indi kaç. Kaç. Hop canın dolan yok. Gizlenmeli. Aňak tarafa gitme, aňak tarafa. Hop, aldın arjasyn. Öňe çykdy indi. Öňe çykmaly gördüm, hörtgeden daşa gitmeliler. Mistechkasyny aldy. Indi mistechkasyna gitýän indi. Oy agoş. Oy agoş. Yürek blow. Nabi näle oyunçular yetiştirýän ha? Tek bundan soň maňa gerekler Void bilen Bayram. Короче, Agoş Krisa diýenler gülýene bassaňyz. Agoş Krisa däl, akurat oýnaty. Menem ömrümde hemişe şeýde oýnaýan diýenler aglyna bassaňyz. Ýok, Agoş naturalny Krisa ýany, naýçym Krisa diýenler gülýene basyň. Uratdym, zapros uratdym. Naýçym ýanynda Krisa diýseňiz gülýene bassaňyz. Ýok, Agoş meniň oýnaýşym ýaly oýnaýar. Menem ömrüm boýunça Krisa atdym diýseňiz aglyna bassaňyz.
Hmm. Ay bele. Oy, tak bundan sonra bana ay dışım yağlı. Yapamam ağacan indi berdi de. Ay. Chris adını alıp yen diyor ona. Görel berk şiir yenger. Şiir özden beter olsa. Ha. Mala dese ecen 10 shot açın oynalı tizrak tutar diysem. Chrisov ulo yamandan turan Chrisov. Malades. Malades, malades, malades. Malades. Tak, Void Bayram. Void Bayram. Let's go, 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 let's go. Ondan son polfinala geçeceğiz. Ondan son final. Hani görelim. Ondan son final. Ondan son final. Tak. Void Bayram. Void mu White mı? Void. Ну, Байрама шел. Ова. Void ты где? Void hayse? Hı, Void. Şu ikisi de orada. Void Bayram. Let's go. Pagnaly, Pagnaly, Pagnaly. Sonku ikinci roundun son oyunudur chat. İkinci roundun son oyunudur. Okey, okey. Indi chat, bulardan kim yenger diye fikir ettiğiniz? Void yenger mi, Bayram yenger mi? Tak bular yan kimler bilen oynadılar? K4 bilen Mergen bilen oynadılar da K4 bilen Void oynadı, Mergen bilen Bayram oynadı. Mergen'in hem internet bispanta oldu, K4'ün hem internet bispanta oldu. Ve şu vakt göreli. İkisinin hem interneti bölmeyenler mi aynı? Babedi silniyeş ikinci roundun son koyunu chat. İkinci roundun son koyunu Bayram bilen Void. Bayram çöp dışarı oti. Bayramı salmadı mı? İlişi burada işletmek için çıktı mı? Salmadı. Let's go. Let's go. Let's go. Let's go. Let's go. Let's go. Tease. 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 Türkmenistan'da bolay açık saatlerden biri. Tak. Ktoti. Bayram. Void. Bak bile. Yanlış uğrattım. Void. Rush sen gelmeli. Koda gara ejin. 44 6 4444. Login gördün mü logini? Ejin.
Mana oynayanlarımız şu vaqt Void bilen Bayram. Ну-ка посмотрим, кто кого. Пусть победит сильнейший дера. Dararararam, dararam, dararam. Ağam uculu lobi aşak mı? Şugun yok. Şugun yok aşak gel. Hop. Void yenger dera. Heh, onun kam işledi. Всем удачи, чат. Всем удачи. Ha? Oyunlarını göreyip daha verin. Void Go oynayacak oldu mu olmadı? Sprey sıptı Bayram. Sıpmadı da şu vakti. Şundan mı uttu? Kaçan atacağın bratok diye. Uceli lobiler mi? По-моему, hep de. Normal. Hava götü uğramak için skort koymak en kellelisiler şu vaqt. Брат, когда ты даем турнир diye. Пока решаем, брат. Пока думаем. Vay vay vay. Ой, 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 молодцы. Молодцы, молодцы, молодцы. Gördüm gördüm daha. Vay. Так. 3, 2, 1. Нормально. Kim alar? Hani? Prediction. Oy oy oy. Oku Yaman Ervet diye. Bu payana çıktırmaya. Ok devir yeni bu payanlardan. Karşı taraf Bayram diyen. Bak atışını gördün mü? Da можно 577 27 06 71 577 27 06 71 Pistolda atacaktı yadına düştü. Ne budu dedi. 577 27 06 71 Bu tak ikinci round'un son oyunu. İkinci round'un son oyunu.
Молодцы, пацаны, yaman hereketli oynaýyňyz oň. Öldü lan, öldü, öldü. Üstüne oyna, üstüne oyna, üstüne oyna. Magic Bullet mun dowamyda. Ok getip aldylar on. Bunlar çok endişaletli. Kaç gidelim aklımı İzmir'e tuvaletine ana. Canım dolmanka. Geleceler. Özün eceğin bir azıcık ok degaysa navi çok berde tap bolmuyor o. Bizde de maç yer o. Taktik için 8'e 8 çat 8'e 8. Bayram Protif Void ikinci roundun sonku oyunu bundan son. Canın gidip kovalaymasan deyip 9'a 8 çat. Gelir mi comeback? Ne dediniz? Comeback gelir mi? Rahmançik. Aydanımı oyunun sonundadır yani. 9-9. 9-9. Finala kimler çıkıyor? Şu vaxtda Rush bilen Spectre oynuyor. Son Ağacan bilir şulardan haysı çıksa şu. Ağacan bilen Void oynuyor. Void. Tak. Hanımlar ve cenaplar. Tak. Void geçti. Okey. Şimdi bu tarafına şeydi koyalı. Okey. Hazırki oyunumuzda Ball'unu ikinci roundumuza sıptırdık. Koyduk. Hop. Control. Wait. Control Z. Alt tuttuk. Hoppa. Ve bu final oyunumuz. En sonunda iki kişi final oynuyor. Hazır polifinal chat. Tak. Polifinalda Rush bilen Spectre oynuyor ve Ağacan bilen Void oynuyor. Final adam şolardan haysı yengse şo geçiyor. Okey? Tak. Neçe? 30 minut boldu. Okey. Videonu durduralım.